Salam hormatly tomoşaçylar. JavaScript sahypa jan berýär, herekede goşýar. Siz bir knopka basyňyzda menü açylýar, surat ýetgeýär. Bular ählisi JavaScript boýun güýçli we öwrenmeli dil. Soňra däme HTML, CSS, JavaScript'dan soň React. Köp adam soraýar, näçe wagt öwrenip bilerin diýip. Size çyn jogap bereýin. Eger her gün bir saatla wagt sarf etseňiz 3-6 aýda HTML, CSS, JavaScript esaslaryny öwrenip bilersiňiz. Ýöne usatlyk wagt alýar. Bu her gün hünärde şeýle iň möhüm zat izgiderlik. Her gün 30 minut öwrenmek hepde bir gezek 5 saat öwrenmekden gowdur. Kiçi adamlar emma her gün şol sizin üstünlüğiniziň syry. Bu kanalda men size ädim her dada öwretjek. Indiki videoda HTML'den başlarys. Sahypanyň ilkinji setirini bilelikde ýazarys. Soňra CSS, JavaScript, React we has köp saatlar geler. Ähli videolar türkmen diline ýönekli we düşnükli bolar. Hiç ýyly öňkü biliminiz bolmasa hem noldan başlarys. Şonuň üçin şu ýerde kanala abone bolyň we jaňjy basyň. Täze video çykanda habar alarsyňyz. Şu günkü video şu ýerde utarýar. Eger soraglaryňyz bar bolsa tesirde ýazyň. Hökmen jogap bererim. Ýadyňyzda bolsun. Her ustadyň hem başlangyç nokady bardyr. Ýol müň adymdan başlaýar. Ilkinji adymy şu nädin. Indiki videoda HTML bilelikde öwreneriz. Görüşýänçä sag bolun.